Alo. Yani Khalif ne hocam? Ya. Yo turp yazık mı? Hey hey. Yan Khalif on the beat, Dali on the verse, no defeat. Oğlanlar maymun Waikiki, men bir aşak verettim yok iki. Pingime de del elimde Jack D. Aydımı metadeden yap D. Çırağıyla bu toruptur akli. Dali parmağına yüzücüğü taktı. Tüsse sen seyle süce. Mir paçka 2003 qaragay çakkal avulon gollap bermezon ine masin. Tutonering paçka masinin. Masin iki jadadni bir zat döwülse çalyp sürülýän masin. Hemme zat zawod, hemme zatam 100%. Alyan bir madras kod yok. Tut yakynet görkez masin. Ayagyna zawod koy mantı diskasy. Masin ise Kitay zat yok. Stop skrom original, tutan zatyň original. Masinin salonju, polno full özüm. Tutonering bir ka. Çurny içil kraska yok. Zavos koy, garasy ber. Depesi luklu, jo lu, hemme zat işçätur. Gelsin görkezeli. Salonju zat. Mebel salon. Klimat kontrol, original karzera, televizorjyga luk çagad. Hemme zat işçätur. El 2003 bir bor. Masin taýynjak özü münje ödü. Alyp daşy ortaň iş ýapan oğlanmyz gelip kreýetçe oğlanyda taýynjak özüm sübet, gara sübet. Zavos koyam garadır olanlar. Bakasy 1 milyard 100 üstüne gelýände Google alaşyp sowda edip bolýar. Gelin üstüne arasy zat gözleýän bolsaňyz jaňadyň olanlar üstüne gelýän durdyň çaňlaşyp sowda edip bolýar. Habarlaşma üçin aşakda telefon nomer belli äkeşek. Jaňlaşyň gelin olanlar durýan ýer marşaker erkin muşun arka gapdaly. Habarlaşyň üstüne gelseňiz Google alaşyp sowda edip bolýar. Habarlaşyň. Bakasy 650 milyon 24 Amerikan ka maşyny Sveçýaga geçen Kantıner degen niradi işler dur. Bakasam 650 milyon kime gazak bolsa, buna taşagalarda. Ön koyulmasından da mudaýaşdy. Günni gelip bolur, alınıp dur gelýär, ertesi gün satylýar. Amatra koýýar, ertesi gün satylýar olanlar. Bugün gören maşinimiz ertir yok, soň üçin gelingine mareň içine olanlar. Habarlaşyp, jaňlaşyp gelin, aşakda telefon nomer belli goýjak. Maşin motorcuğun, bu karopkosun, bu salonun, bu tekelmekelcik var, bu furcuna da nakrat etmeli ýarjagarlary. Salonja ýeri var, tekelmekel iş ýagarlar bar, alyp taýynat münjegi, alyp satjaga da haýyr bar. Eşek minseňem Toyota meniň diýerler, ne şu diýilýän Toyota olanlar. Ýyly 2019 Toyota Camry SE diýilýän arassajadat radnoy renki. Bakada amatly dostlar. Soň üçin görün. Bakasynan belli geçsek. Şagardan gorkodoýun maşyny. Entradar eyle hemme açyklary bardyr. Hiç ýyl aşypgasy ýok. Geçimjige mana 91 000. Ütköşüň tek geçen nady ýok. Gara salon. Arassajadat. Bir kajygnam goýoýun dostlar. Eşek minseňizem Toyota meniň diýen bolýarlarmy? Toyota söýjüler. Ne? Toyota söýjüler üçin. Toyota Camry 2019. Renk radnoy sneška. Arassajadat SE. Kim gazykdan ýany bolsa, nomery belli geçsek dostlar. Ütköşük degim ýok. Bakasam amatly. Açık garankıra. 91 000 geçen hiç ýyl aşypgasy çykdaýjysy ýok. Gara salon. Sırazyna seret. Gowda diýleşler. Kim alsa nesip etsin. Arkaýyn habarlaşyň. Bakada 15 ýarym üstüne gelýäňiz gow oňşuk bolar dostlar. Buna veredi o altılık motor 12 silindir. 1992 yıldan beri yatan Mercedes-Benz S-Class altılık motor. Tozon ne seret bun? Kapağında maçık korkudolu. Altılık motor 12 silindir. Hiç yili gaza bassın, bolli saklarsın olur ulu. Gol alkaçça maşin. 2026 yılda Toyota'da NTV çenini koyuyor. Mercedes 92 yılda görüyen fara dvornik koyuptur. Şu alt kelleri iş yaptır şolong. Maşin edil
Täze çykan ýalak svež otlan tu. Şu döwürde şular ýalak funksiýa goýupdyrlar. Şu wagtky döwürde 2027-nji ýylyň maşinalaryna şular ýalak funksiýa hiç ýok. Zadnaýna da knopka döwürlýär. Teknolojiya, teknolojiya. Ruly hiç ýeli ýygyň aşağı goýup gidenok. Elektron edipdirler, arman şolady, oňarmandylar. Barda çok iki kat. Bula birinci etaji, bulam ikinci etaji. Buna seyret. Mebelini MDF seyredim bunu açtım. Oy. Şu döwürde Feroza Jumaýewa kasetasy. Şu videonu görsen Feroza Jumaýewa kommentarýada da kyn görmesin. 600 sel. Barda şoňa masalany. Maşin ýapoşk bolan üçin Japoniýaň teňesi. Olam teňe goýulýany stakançygy we ýapýan ýene bir ne. Japoniýaň Demrat mok sarf etkasy. Da. Ana. 92-nji ýylyň maşiny Lüwom anyk nasip ýapylýar. Asman ahirlerde sana niten şey diye bastın. Teknolojiya. Maşinin apsivkasyna barda çok pul koyuyor ýalak. İki tane kolonka, boz al sistemi. Bulun, näme diýdiň operator? Pametsiz ne bolýar bulun? Gän bilem oklay. Maşinin içi gaty gowy, izsiz diýene seret, öňdäki süýşürip bolýar öňdäkini. Abrakadabra. Galler bolýar bede. Gitti. Maşinin o içi aydınna gaty giň, çaýda içi gidip bolýar dedi. Açdyň berini. Ene şeýtdiň, stakancyn goýdyň, uzak gola gidivermeli, aýaňa beýdi goýýan ene. Çaýjaga çiğ gidivermeli. O şaýdanda 92-nji ýylyň maşiny gaty gowken. 4 kapysyna da barda çok kapy, bulamaçyly avtomat. Ve 12 Mercedes-Benz. Maşin karoç tatlyk ýagdaýda gaty gysgly, abmen diňe pul bilen maşynyň bahasy 125.436 manat. Oňuşuk ba. Ýöne sen görkeden maşynyň biri Mahmud Agaňça ýok diýen, düşünýärmi? Sen ýöne Gördüň agam YouTube Seret bırak bızadı, seret sen gözün bilen. Dur uloldoyun da seret bızadı bırak. Seret bızadı näme zadı o? Ömrüňde gördüňmi ömrüňde? Bızadı seret sen bırak. Nemede kanalda O ýöne gelikde aýlan ýaňyz dünýäde bamşyn ýaly edebilýän ýaňyz. Ine Mahmud Agaň hyýal etmeli. Ana doğru aýtdyň agam şu doğru aýtdyň. Bärde var ne? Gaterwet güýçlü maşyna. İktivit bulan müňat güýçlü. Bärde de var ne? Bulan müňat güýçlü araba. Konkret motoruny görkezeýin şuna. Mahmud abi tuğcuz etme mi da? Bu da tujeydi. Bulan açsana şunu. Açıktaydı. Neymesin motor ya. İşte kaldıramıyorum. Tujeyze bu. Knop nerede? Trigger'deki yazın. Tujeyze. Knop Trigger'ın bir alakası. İnni var Navruz inşallah ertir warmy haçan warmy agam efirde görkezek diýä sürüp daşyny üý sürüp Efirde de normal yarışlara zada çıkkan, ben özüm driftte zada çıkkan, Bärniň adından çıkkan, driftlere gatnaşan men. Nus agam şeýle alanda sen professional sürýän ha maşyny öp. Ben yarışa gatnaşan özüm professional yarışa gatnaşan berdi. Oňa özüm yarış maşynym bar, özüm gatnaşan. O ýöne svetoforda sürüp parkowkadan okda dogry dämi? Yok. Men ofisial yok ofisial yarışlar. Aleykümselam. Benim şeyler gelmeye başladı. Aleykümselam. Berdene 4 çeker rol ya. Ben Novruz'u görýän bu nemeni bir-iki sefer Amerikada zatda maşinlar abzor edenlerini gördüm ben. Nemede. Takip edemok ýöne görýän. Öňden kän çykýan. Senem Karoç gowrun ýeten okda dogry däm görkezýän maşyny. Yo. Batsanlar yo ondan değil. Her kimin özünün nemesi var. Yo şeýle agam bir usilni zat görkezmetde ýöne abi işini bilýän gelik Mercedes Benz üçlükden ýazat görkezdi. Ona Amerika edip bilen onun işi de. Ben işim berde garajda, öz garajım serviste oňorýan çykýan sürýäs, klientler oňorýan, müşterilerime zadyma. Yo Mahmud aga sen şu wagt Nowruzyň 100 san görkezen maşyny ýankyň ýöne turbinasy ýetikdär o brat. Ya motora bırak adın Mehmet senin Muhammed mi?
Mehmet. Mehmet, o motora, yankı motora, ES'i şu maşina, yani hasaplap görsen şu an bir 150 bin, 160, belki ondan hem köprek olur gidenir. 160 bin, 170 bin dolarlık. 160 bin dolar. Ne usilde etmek için. Maşinin bakası giren o. Maşının bakası neredeyse bu 700-800 bin dolarlık Supra. Türkiye'de 7 sanı var, katı kımmat berde. Dubai'de zaten arzan alarsın, Japonya'da Supra arzan ne alarsın. açı diyen bakası Supra? Berde 1 milyona yakın bakası var. 7 sanı var Türkiye'de. Ne 1 milyon dolar Supra'nın bakası. Yakın, şuna yakın bakası var. Katı kımmat berde. Katı ve Supra dedim, Ferrari'nin hem duruyor Lamborghini'nin hem hiç kim hiç maşına seyreden o. Dinle şu maşin. Mahmud Ağa Türkmenistan'a Supra geldi mi? Vaktinde. Var, dost olan da var, Levap'ta var. Bir var. Var. Öz motorunuzdan. Geçirenler Türk'e geçirip olmuyor ama. Yo, geçirip bilmedik, satacaktık da bolanok. Olmadı. Ne açar satırdın bırak geçiren mi olsam? Gepleştik berde 300 bin dolara köne modeli onunki. Köne dediğim ben MK3 yankıdan bir model küçüğü 89 modeli. Bu 92-93'ü. 300-400 bin dolara gepleştik öne bolan o. Ne ettin ayıp? Yankı mağazada katırgın maşin. Yankı mağazada katırgın maşin. Öne takip ettim. Novruz kamintaryan aydan bırak gören maçıyla var. Halaştın Murat. Kerkiden mi sen Murat? Kerkiden mi? Bıraçkım. Kerkiden mi sen Murat? Gerçekten Valla Zeyde zada geçen Zeyt'te balık nemeleri ürkez dedim ben öyle Zeyde balık edip geliyordum anırda. Bastı yani. Lokkan var bende. Bambardier, skuter bambardier benim de 150 euro yani suda öyde şondan doğru ben gidip Novruz'dan Lotkamin sezde dünyada bağımsın ya Lotkamin'en niye? Yok o Lotkan var bende. Seya bot var ya Seya botu biliyor musun? Amerika'dan getirdim ben o zaman. Amerika'dan Dubai'ye getirdim. Dubai'den hem öyle getirdim. Seya bot var. 150 falan. 300 cc zat var mı? Yok 620 cc. Güçlü. Nemelerine abzor. Bırak. Novruz'dan telpek koydun mu Mahmud Ağa? Yok problema yok. Yok problema yok. Açan gelseniz Türkiye gelecek olanlar var olsa Lüboy üreme yarışlar zatlar var yine gelsin garaja gelsin öyüm var zaten yarışlara göt al gidecek gezdirecek Men barcak ağam inşallah ölmesen barcak nezip olsa Mahmud Ağa. Gel Bırat gel Hökman gel Bırat Hökman gel ne bedeli tanışalı yarışlar kapısına var ya Novruz'un suratını gelmeli Bırat yarışımda maçı. Problema yok Bırat. Mahmud ağam yaman içinde kalıptır da ne benim var ya Mehmet ağam bir canıyan ya şu ben şeydi şu çıkanıma var ya şeydi ne beni TikTok'a şeydi girenme canıyan ya. Geçen hemen TikTok'ta bir gördüm seni palovu oturdunuz bir önümden çıktınız palovun bir tatları yiyordunuz. Ya ne Novruz Cami'den var ya Mahmud Ağa birçe gün tanıştım Bırat. Bir günde tanıştık kafede otururken benim dedem bilen baramda otururken onun yılgırıp karşılı şey tanıştık kabutta 20 milyarla tanayan yerler var birbirimizle. Şu Govda şu son yal tanışmak katı Govda. Ya elhamdülillah ağam adam yüzünü övme ve mer Govda'da yani Novruz'dan katı yüreği açık. O tespel oğlunu. Malades. ya ol ağam Benim sen şunu alıp görüyorsun. Malades. Güllalı. Ya Mahmud ağa nesip olsa biz Mahmud ağa nesip olsa biz nime Mehmet ağa bilen eke bilen baramız poğunu yaramız ya aydan tek. Gel. Şimdi barıp ben Mahmud Ağa'nın maşinlerini daşını yüzü sürüp sinyal çıkken bana mı diyecek golyan mı? Şey çek golyan ha? Конечно, o. Ya. Bırak gel nesip O ben açırım bırak. Yarışlar zatlar başlaya yakında bolvan dur. Lüboy üreme gideli konkret yarışlar oyna özmem yarışan görürsün. Yanımda çıkarın oturarsın zaten dersin. Nesip olsa.